Assalamu alaikum hormatly ilişler, mehriban vatandaşlar. Ine bugün 2021 ýylyň sentyabr aýynyň 21-nä ol täs bilen ak biradyň bagyt toýdurmuş toýlanyp otyr. Allah jan ýaşymyda ak bagyt arduw edýär, janlar taýýar. Bugün bagyt toýuňuzy gutlamak üçin aýdymlar joşýar bugün dostyaryň kalbynan etek süjeden süji günleriňde de döwran senki ak ýollar alnynda. Baktly bolun, yıllardan ara gözler, söyle dolun yürekler, göğe ovadan yağlar. Baktly bolun, yıllardan ara gözler, söyle dolun yürekler, göğe ovadan yağlar. Köynegim ak kalbyňa münasip yaraşypdyr göýe ak kuş meleksiz. Önce